26 martda Türkmenistan'da meclisin deputatlarının seylede velayet, etrap, şäher halk maslahatlarının geňeşlerin agdalarının saýlawy geçdi. Saýlaw topory ses berislige hasaba alınan 3,5 milyon saýlawçynyň arasyndan gatnaşyň 91,12% bolandygyny aýtdy. Ýöne ýurdun durly kunjoklaryndaky habarçylarymyz göräýmäge ýurdun syýasy durmuşyndaky bu möhüm waka ilatyň azgylyklanyna bildirendigini we telewidenýe ýa barlykçylar üçin ýetlenen saýlaw участокlaryndan başgalaryna degişdirlikde has az adamyň gelendigini aýtdylar. Olar ses berilişiniň dowamyndaky mümkin bidudunçylyklary hem saýat boldular. Aşgabatdaky habarçymyz ses bermäge baranda saýlaw resmiýetleriniň kanuny ters ýagdaýda özü bilen birlikde maskalasynyň beýlik agdalaryna niýetlenen bülletenleri hem berendiklerini aýtdy. Saýlawçylaryň sany we şeýle-de bülletenleriň berilenligi baradaky kagyzlar hem bir faýly çatylman olar aýry-aýrylykda A4 formatyndaky sahypalar görnüşinde oňorlypdyr. Bu elbetde beýle bolmaly däl ýoksa öňler hasap kitaplarynyň mysalynda çatylan kagyzlarda saýlawçynyň ady, familiýasy görkezilýärdi. Häzir beýle däl netijede bu mümkin galyplyklara ýol açyp bilýär. Dip Aşgabatdaky habarçymyz gurrun berdi. Ýatdatsak ses berilişikden 20 gün çemesi öň resmiýetler saýlaw çakylyklaryny paýlanlarynda raýatlaryň daşary ýurtlardaky garyndaşlarynyň deregine hem ses bermeli boljakdyklaryny duýdurypdylar. Azatlyň Balkandaky habarçysy hem sebitiň bir näçe saýlaw участоgyna aýlandy we ses berijileriň gatnaşygynyň pes bolandygyny gördi. Ol edil paýtagty hem bolşýaly bir saýlawçynyň beýlik maskala agdalarynyň bir näçesiniň adyndan ses berendigini aýtdy. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan raýatlaryň biri ses berişligi bolan gyzyklanmanyň pesligini kandidatlar barada az, hatda asla hiç zat bilinmeýändigi bilen düşündirdi. Bular ýaly garaýşy ýurdun beýliki kunjoklaryndaky ýaşaýjylar hem habarçylarymyza beýan etdiler. Deputatlyga kandidatlar barada hiç zat bilinmeýär. Olar diňe meclisde oturup çapak çarpmak üçin belenilýär. Ol kim bolandy da hiç hili parky ýok. Bu saýlaw atlandyrylýan çäre hamala diýersiň bir çoponyň goýunlaryny haýwat bilen mal ýataga kowýanyny meňdýär. Dip Balkanly habarçymyzyň söhbetdeşi belledi. Lewapdaky habarçymyzda ses bermäge gelenleriň hem özüniň hem de maskala agdalarynyň bülletenlerini sandygy açyk oklaýandygyna saýat boldy. Türkmenawat şäherindäki esaslandyrylan ençe meşhur sanda drama teatryndaky baş kitaphanadaky we ak öýdäki saýlaw участоklaryny aýlandym. Goramaçylyk işlerini mowallimleri we terbiýeçileri mejburi çekipdirler. Emma her участокda ses bermäge gelen diňe sanlyja adam gözeýildi. Dip Lewaply habarçymyz gurrun berdi. Mardaky habarçymyz hem telewidenýe üçin suraty düşürilmeli ýa-da barlykçylaryň aýlanmagy mümkin saýlaw участокlaryndan başgalaryna sanlyja adamyň gelendigini belledi. Adamlar munyň köpçülikliň çäresini ýa-da salýanlygyny aýtdylar. Video düşürilmeli участоklary büdjetçileri eltdiler. Şeýle-de häkimetleriň beýleki çärelerini dowamly gatnaýan ýaşullary çekdiler. Merkezden uzakdaky sewitleriň ilaty nämäniň saýlawy diýip bu çäreden bir habardygyny aýtdylar. Mysal üçin Zähmet Daýhan birleşigindäki участоklaryň birine asla da saýlawçy gelmändir. Ol ýere berkidilen mowallimler ses berişlik utarýança oturup ýolbaşçylaryň öňünden tabşyryşy ýaly ähli zat talaba laýyk geçdi diýip hasabat berdiler. Dip marly habarçymyz gurrun berdi. Durly sewitlerdäki habarçylarymyzyň we çeşmelerimizin tasdikleýişi ýaly saýlawlara gelmedik raýatlar öý kitabyndaky hasaba alynan sebite görä hamaly ses berendigi ýaly hasaba alınıpdyr. Azatlyň yerli söhbetdeşleri deputatlygy dalaşgärleriň saýlanyp seçilmeginde we olaryň deputatlygy hüdürlenmeginde korrupsiýanyň para piskesiniň rol oýnaýandygyny hem ünsüz çekýärler. Gurrungy gidýän beýdudunçylyklar we umuman ses berilişiniň geçişi boýunça saýlawlary we salat-salsyklary geçirmek baradaky merkezi topardan maglumat almak başartmady. Saýlawlary ýurtdaky awtoritar rejimi goldaýan Türkmenistanyň Demokratik Partiýasy, Senatçylar we Telekiçiler Partiýasy, Agrar Partiýasy we raýat toparlary jemi 258 dalaşgär hüdürledi. Solardan 125 raýat mejlisiň deputatlygyna getiriler. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň birinde geçirilen bu ses berilişiniň dowamında häkimeti tanqydy garaýan, ýagny opozisiýon dalaşgärleriň ýokdugy bellenilýär. Saýlaw resmiýetleri sesleri tanamak işleriniň dowam etdirilýändigini we netijeleriniň ýakyn günlerde 3-4 günüň içinde mälim ediljekdigini aýtdylar.
Türkmen häkimetleriniň saýlawlaryň giň bählislik etasynda geçirilýändigini öňe sürmelerine garamazdan ýurdun 30 ýyllyk garaşsyzlyk taryhynda şu wagt içinde geçirilen saýlawlaryň hiç aýsy awra ile halkara saýlaw tinçileri tarapyndan azat we adalatly hükmünde ikrar edilmedi. Amerikanyň döwlet departamenti adam hukuklarynyň ýagdaýy barada 2020-nji ýyl hasabynda Türkmenistanda raýatlaryň erkin we adalatly saýlawlar arkaly öz hökümetini paraççylykly çalyşyp bilmezligi, siyasata gatnaşmaklygyň çynnyky we esassız çäklendirilmegi, häkimet ulgamynda kök salan korrupsiýaly problemlary aýratyn belledi. Galy bersede habarçylarymyz saýlawlaryň öň ýany we ses berislik güni ýurtda internet üçinçiliginde we VPN hyzmatlarynda bökdünçlikleriň dörendigini aýtdylar. Türkmen saýlawlaryna gözegçilik etmek üçin garaşsyz döwletleriň arkalaşygy guramasynyň tinç missiýasy hemde Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Demokratik Institutlar we Adam hukuklary baradaky bürosynyň saýlawlar boýunça baha beriş topary geldi. Türkmenistanyň parlamenti 2021-nji ýylda 2 palataly ulgama geçirildi. Ýöne şu ýylyň başynda gaýtadan 2 palataly ulgama öwrüldi. Mundan soň nowatdaky parlament saýlawlary eglan edildi. İşsizinde Türkmen parlamentiniň ıhtiýarlyklary beýleki döwlet institutlarynda bolşýaly, ören çäkli bolmagynda galýar. Ýene bir bellemeli ýagdaý. Ýekşenbe güni prezident Serdar Berdimuhammedowyň Aşgabatdaky saýlaw uçastygyna baranynda bir saýlaw resmiýetiniň onuň ses berilişige gymmatly wagtyny sarp edip gelendigine minnetdarlyk bildirmegi hem häkimetleriň ýurdun syýasy durmuşyndaky bu möhüm waka berýän ähmiýetiniň derejesini belli bir derejede görkezýär. Ýagny görnüşinden Berdimuhammedowyň wagty mejlisiň saýlawlaryndan has ähmiýetli bolup çykýar. Hormatly prezidentimiz öz halkymyz üçin irginsiz zähmet çekip biziň bu saýlaw günümizde gymmatly wagtyny sarp edýändiňizde saýlaw toparmyzyň adyndan köp sag bolsunmy da aýdýarys. Türkiýe Türkmenistanyň raýatlarynyň diňe gazanç üçin köp barýan ýurdy bolman eýsem lukmançylyk, syýasatçylyk üçin hem meşhur. Her ýyl müňlerçe adam lukmançylyk hyzmatlary şol sandy plastiki hirurgiýa puda üçin Türkiýe barýar. Türkmet Bowatynyň habaryna görä, ýa-ni ýakynda Türkmenistanyň raýaty Istanbuldaky hususy klinikalaryň birinde geçirilen kiçi operasiýanyň netijesinde öldü. CNN Türk telekanalynyň habaryna görä, Türkmenistanyň 46 ýaşly raýaty Aylar Korhanowa Aşgadana botoks ornaşdyrmak boýunça edilen operasiýanyň netijesinde botoksyň aşy ulanlandygy sebäpli ýogalypdyr. Bu ýagda 24 martda Istanbulyň Tuzla etrafyndaky keselhanada ýüze çykdy. Sud lukmançylyk barlygynyň gidişinde 2 lukman tutsak edildi. Şeýle bu habarda klinikada bejerge alýan ýataglaryň arasynda saglyk ýagdaýyndan şikayet edenleriň köpdügi polisiýa ýüz tutanlaryň hem bolunlygy aýdylýar. Istanbulyň Tuzla şäherinde Aşgadan botoksyny etdiren ýataglaryň käbiri gözleriniň gamaşýanlygyny, ýürek bulanma we ýokary gan basyşy ýaly ýagdaýlardan diýilen ýerler bu şikayetler bilen hassalar prosedurany ýerine ýetiren hassahanasyna hem beýleki ýakyn hassahanalara ýüz tutdular diýip CNN Türk habar berdi. Bu maglumata görä derňewleriň netijesinde 31 adamyň bir meňze şikayet bilen Istanbulyň we İzmiriň keselhanalara ýüzlenenligi anyklanypdyr. Saglyk saklaýyş ministrliginiň toparlary Istanbul we İzmir keselhanalaryna baryp gotsagly derňew geçiripdir. Amal üçin ulanılan dermanlar elet alınıpdyr we barlygdan geçirilipdir. Derňewleriň netijesinde dermanyň dozadan artyk ulanılandygy anyklanypdyr. Derman klinikasynyň eýesi we 2 lukman tutsak edildi. Lukmanlar we farmasiýa soň boşadyldy. Emma Türkmenistanyň raýatynyň ölümi sebäpli lukmanlar ýene-de gaýtadan tutsak edildi. Derňew dowam edýär diýip CNN Türk habar berdi. Türk telekanaly ATV haber pethili botoksyň Aşgadana ornaşdyrylmagynyň netijesinde 250 hasanyň ejir çekenligini habar berdi. Maglumatda Türkmenistanyň raýatynyň pedalaryň biri diýip aýdylýar. Soňra ketgitlençi ýaly bir çaganyň ejesi 43 ýaşly Aylar Korhanowa öň beýnesine edilen ul operasiýadan soň Aşgadana botoks operasiýasy oňa gadagan edilipdir. Operasiýanyň ýa-ni onuň haly agyrlaşdy we ol reanimasiýa bölümine geçirildi. Şol ýerde aradan çykdy diýilip ATV habar telewizionyasy habar berdi. Aşgadana botoksyň ornaşdyrylmagy onuň iými tiňdirilişini haýalladýar we Aşgadanyň belli bir ýerlerine sanjym etmek usuly adatça horlanmak üçin ulanylýar. Türkiýedäki lukmançylyk hyzmatlary türkmen raýatlarynyň arasynda meşhur hasaplanýar. Türkiýede işleýän türkmen lukmanlarynyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, soňky döwürde plastiki hirurglary ýüz tutýan türkmenistanlaryň sany hem
köpelýär iň meşhur hyzmatlaryň arasynda burny ütgetmek we gözleri giňeltmek hem ulaltmak proseduralary agdalýar. Türkiýe keselleri anyklamak we bejermek boýunça iň meşhur 10 dünýä ýurdunyň hasaryny girýär. Her ýyl ýüzlerçe müň adam bejerigi üçin Türkiýe barýar. Türkiýanyň Statistika Institutunyň 2022-nji ýylyň noýabr aýynda çap eden habaryna görä, ýurda ýylda 1 million töwereg adam bejerigi üçin barýar we bu urdan gelýän girdeji $1 milliard geçýär. Orada aýynyň dowam edýän günlerinde şu günler agyz bekleýän adamlar we meçhitlerde tarawyna madyna gatnaýan adamlaryň sany geçen ýyllar bilen deňeşdirileni köpelýär diýip Azatlyk radiosynyň marwulatyna habarçylar we çeşmeleri maglumat berýärler. Bu aralykda ila tarasyny agyz beklemek däpleriniň meşhurlyk gazanýan mahaly bazarlarda we sowda nokatlaryna azy haritlarynyň bahalary gymmat bolmagyna galýar. Yerli ýaşaýjylaryň bir näçesi agyz bekleýän adamlaryň köpelmegini garyplykdan ejir çekýän hojalyklaryň iými tönümlerinden tygşytly peýdalanmak tagallalary şol bir wagtda agdaçar sadakalaryna gatnaşmak islegleri bilen düşündirýärler. Ýönekeý adamlar häzir öz hojalyklarynda iýmäge adyklary gaýgy bolansaň agdaçar berip bilmeýärler. Garyplykdan ejir çekýän adamlar, iýjegini we geýjegini zordan tapýan adamlar az däl. Diýip bir marly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlygyň habarçylary soňky ýyllarda sebitde hususan orada aýyna meçhitlere gatnaýan adamlaryň sanynyň köpelýänini, adamlaryň arasyny agyz beklemek meýilleriniň ýokarlanýanyny we agdaçar sadakalarynyň adamlyk bolýanyny habar berýärler. Orada aýynda agzyny bekleýän adamlar köpeldi. Meçhitlerde tarawa namazyna barýan adamlaryň sany artdy. Käbir etraplarda adamlar meçhitlere sığmaýar. Diýip marly ýaşaýjylar Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Käbir yerli mollalar bu ýagda ýurtda prezident çarşandan soňra dinarlary azar berilmeginiň aradan aýrylmagy bilen ilteşdirmäge tinanşýarlar. Maglumat üçin aýdylsa Türkmen häkimetleri wagtly döwlet siýasatyny wagt etmekde yerli mollalaryň we din wekilleriniň hyzmatlarynyň peýdalanýarlar. Bu aralykda döwlet bilen ilteşigi bolmadyk mollalara basyş edilýär. Sebitde dinarlaryň sanynyň köpelmegini ýurtda din wyjdan azatlygynyň töweregine çäklendirmelerini goşmagy bilen düşündirmäge çalışýan mollalaryň döwlet bilen ilteşigini anyklap bolmady. Ýöne din wekilleri ozalky ýyllarda Türkmenistana din ibadatlaryna amal edýän adamlaryň şol sana namaz okyan raýatlaryň howpsuzlyk guluklarynyň ýerderli ýazarlamalaryna tedewar galanyklaryny tasdiklaýarlar. Inni Hudaýa şükür ýaşlar meçhide gelip başlatdy bir yerli molla Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim söhbetdeşlikde aýtdy. Ýöne beýlik tarapdan yerli synçylar orada aýyna ila tarasyna din meýilleriniň artmagyny ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklar bilen baglanyşdyrýarlar. Şu günler geňeşlikde her gün bir sany guruply hasaplanýan hojalyk agyz bekleýän adamlar üçin agdaçar sadakalaryny berýär. Garyp hojalyklar çağalaryna orada aýynda namaza durup meçhide gatnamagy ündäýärler. Diýip yerli ýaşaýjylar aýdýarlar we hojalyklarda çağalary agdaçar sadakalaryna gatnaşmagyň maslahat berilýänini belleýärler. Yerli synçylar ozalky ýyllaryň tejribelerini salgylanyp orada aýynyň tamamlanmagy bilen ila tarasyna dini meýillerini ýetilýänini aýdýarlar. Şol bir wagtda yerli oradaçylaryň arasyna diňe nahar üçin agdaçar sadakalaryna barýanyny aýdýan adamlar bar. Dine agdaçar sadakalaryna gatnaşyp, dürlü görnüşli ýer iýmişlerden garynlaryny doýurmak üçin agyzlaryny bekleýändiklerini aýdyp, orada aýynda meçhide gatnaýandyklaryny boyun alýan adamlar bar. Diýip Azatlygyň habarçysy maglumat berdi. Türkmenistanyň hökümeti ýurt raýatlarynyň hukuklaryny, şol sany olaryň din wyjdan azatlygyny çäklendirmekde tanqid edilýär. Azatlyk ozalky ýyllarda Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklardan we garyplykdan ejir çekýän adamlaryň sanynyň ýyl saýyn köpelmegi bilen diňe garyn doýurmak üçin toý sadakalary görünýän adamlaryň sanynyň artanyny habar berdi. Bu aralykda sebit bazarlaryna we sowda nokatlaryna azyk haritlarynyň ýokary bahas saklanyp galýar. Azatlygyň habarçysy käbir azyk önümleriniň bir kilesiniň soňky bahalaryny öwrenýär. Pomidor 22 manat, soğan bazarda 16 manat, dükanlarda 20 manat, kartoşka 9-12 manat aralygynda, goýun eti 50 manat, sığır eti 60 manat, tuğ hiline görä 20-40 manat aralygynda bahalanýar. Günebakar ýagy 26-28 manat. Orada aýyna iň geçikli haritlaryň biri bolan hurma 15-25 manat aralygynda bahalanýar.